السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث إلينا أفضل الخلق على الإطلاق، واختار له سبحانه وتعالى من نساء ليبنين بيوت النبوة وينشرن عنه سعة الأخلاق، فوقفن بجانبه معينات له في حمل كل أمر شاق، فهن أمهات المؤمنين ورحمة للعالمين في كل نطاق. وصلى الله على نبيه محمد وعلى أهل بيته وتابعيه من كل غرب وشرق. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله مولانا العظيم. أما بعد، Allah Tebareke ve Teala yer göğünü yaradan, hemmemize arzhal veren, iyi olan Hak Tebareke ve Teala hemmemizin tağat ve avadat, yaxşılıklamızı, tevrik taşımıza ediyen mehabbetlerimizi öz ulu dergahına kabul eylesin. Göreceğiniz qavluq bolup dini dünyanız avat bolsun. Yine bir gedek münglerçe şükür ediyarız yegana yaradan Hudaya ki bize şu tevfiqin verdi. Oturuşumuzun devamın vermeklige, siz dindar, din söyür doğullar velen şu gurrunları, din gurrunlarını izarlamana Huday Teala hemmemize yürekten çıkıp yürekte oturup dani amal tevfiqin versin inşallah. Sire-i Ummehatel Mu'minin adlı oturuşun 107. bölümünde Server-i Serdar-ı Kainat bolğan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mahbuba ve maşuğası olan maşgalası, sevgili olan yan yoldaşı enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa radıyallahu anha. Şu buzurgavarın yaşayışını alıp barayadık. Gurrun ol azizin, ol buzurgavarın öz azizinden ayrılsak gullerdi. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın yani ahirin demleri, ahirin gulleri ve ahirin yaşının sonudu. Merizlab, sarqavlab, yaravsız olup, cemaattanam qalıp, öyünne, düşögünne yatıptılar. Şol ahir umrunna hey öyle bir tavşırın zadı var Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın. Bu tavşırgılarını aytmani üstünden gurruna açıklap düşündürmesem bir yaşayışın gurrunu çala kalacak. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa'nın otağına, şon öyünne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüm düşögünde ahirki güller, belki ahirki demler ummatını gaygıdıp dani, ummatını hitap edip bir ulu vasiyet, ulu tafsirgini tekrarlap ağzı dillen galiyança, dili sesin galiyança üstüne aydip şöbelenem can veren Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu gurruna aytmasak, bu gurrunu düşündürüp şarkına içlerine girmesek onu enemiz Hazreti Bibi Ayşe'nin gurrunu çala kalacak. Onu hemen Hazreti Enes radıyallahu anh Peygamberimizin kullukçusu, öyünne hadımı olup hizmet eden adam 10 yıllap Peygamberimizin zenanaları enemiz Hazreti Ümmü Seleme ve yaşayışını aydıp barayan enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa radıyallahu anhunne nese
bozorgavardan, näçe sahabadan şu rivayet üstüne geligli ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın olokon tavşırgısı can çıkarda ölüm düşeğine yatıp lehlep demini sana valı otuqa şu moğuda mübarek dağdaklarından çıkıp beriyen tavşırgısı şidi. Hemen sözlerini okuyayım şu bozorgavarlan aydan sözi. Kânet عامة وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حضره الموت الصلاة وما ملكت أيمانكم. Peygamberzan aleyhissalatu vesselam'ın can çıkarda ahir demlerinde canının tavşırgı edip tavşıran zadi şu oldu ki ey ummatım namazlarınıza kaim durun. Namazlarınıza kaim durun. Ve ikincisi elin eteğindeki adamlara dani mihri mehabbetli olun. Elinizin aşağına koyulan adamların hakkını bitirin. Onlara zulmetmeyin, zor etmeyin deyip de şu tavşırgıları tavşıryadı. Hatta ceale yugargiru biha fi sadri ve ma yafizu biha lisanuh. Dili şuna aytmadan aciz galıp kursuğun nasıl ses oynayadı. Elimiz Hazreti Bibi Ayşe diye kulağını Peygamberin ağzına koyup da kulak asanda şula bir zat fısırda bir zat diyecek bolya şu neme diye kam deyip kulak koyup mübarek ağıllarına doğduklarına kulak koyup kulak asamda şunu da aydı otuydu. As-salat ve ma melakat aymanukum. Namaz ve elinizin eteğindeki bolan bendelere rahimli olun diptani şunu Peygamberimiz ummatına tavşiriyat edipdir. Ağzı dili ayda yadap aytmağa tağat o yağdayı bolmanla da şu kursağın velen şunu tekrarla oturulluğunu düşünnük deyiptir. Sahabalar, enelerimiz Peygamberzanın ahirin lehazatlarına yanına bolan adamlar şey deydiler. Namaz mevratta geçenki hefteler Peygamberzanın ne kadar cemaata namaza ihlaslıdığını, dayavdığını ayttık ve bir neyse nasihatlarım kulak gelen doğullara aydıveştirdik. Men ikinci bölük tavşırgısına şuunki oturuşumuzda enemiz Hazreti Bibi Ayşe radıyallahu anh'ın yaşayışında Peygamberimizin ahirki tavşırgısı ki şu belen ağızdan galıp, dilden galıp, kursağın şu ses aylanyады deyiptiler. Şunu heyvere düşündürmek menin boynuma borç bildim, öz boynuma vazife bildim ki inşallah şunu bilelikte düşüneyliyim Peygamberimiz ne emani tavşırdı bize. Namazın kaptalına, namaz yalı gıdıp muhim biliptir tavşıran zadi وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ. Elinizin eteğindeki bolan adamları gözleyen deydi Peygamberimiz. Hop bizim elimizin eteğinde kimler var? Peygamberzanın manzuri bir adamları ki sen elinden çöle uyuyala. Olun arshalı sen elin üstü velen şolara yetye. Ulamalar şunu kov şerh edip neyse adamları bölüp düşündürüptürler. Birisi sen eline teğinle koyulan deydiği yani öz ayalın, öz maşgalan, öz zenanan her erkek Peygamberimiz erkeğe tavşırıptır zenanalara mehabbetli olun deyip. Geçen heftede uzak kurrumun üstüne sürdük. İttakullaha fin nisa فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Zinanalar mevratta Hudaydan korkun dedi Peygamberimiz. Allah'ın amanatıdır sizin elinizde. Huday Teala Allah'ın adı tutulmak bilen
onu size halal aylandırıldı. Siz heyvere habardar olun dip, zinanağı zulmetmeller, zor aytmallarliginin hakkında bir hefte gurrun açtık. İkilencisi, elin eteğine bolan adamları gözleyen deydi Peygamberimiz, elin eteğindeki bolan çil çağağını gözlediydi. Hasam kıyız oğlallar, ulalıptırla, sen sonun çöreğini verip otuyun, sen sonun iyi bir şeyini gözleyen otuyun, sen sonun üstünde başlıklık edip otuyun. Peygamberimiz nağat sözlerine şol kıyızlarını gözleyip mehabbet eden adama ulu dağını caizalar koydu, begenişler koydu. Men ale ibneteyn, iki kıyızı uloldup camiaga tevil veren adam, men ale selase benat, üç kıyızı dağını uloldup camiaga tevil veren adam, cennette men bilen şol iki varmak yalı olacak dip dağını tafsırgılarken, olur hem kan aydırlı celesatlarımızda. Yine bir sen elin eteğinde bolan adamlardan ayal doğulan, ey erkek doğun, ey olakon ağa, ey öyün körfesi, atan dünyadan öttü, ya atan ulolup da merizlik düşeğine yatı, öy ayla bilen ok, öyün aylamı sen elinde galli, ayal doğulan hakkı neyme? Taksim-i terekede, atan mülkünü paylaşmada, şolara mehabbetli ol, şolara da yani kızgın kucağını aç, her haçan atatöyüm deyip gelenne, şolara da yani gülür yüzükmelen evinden çık. Peygamberimizin tafsirgisi, وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ, sizin elinizin eteğine kalan adamlara rahimli ol dedi Peygamberimiz. Ahir umrunda ayallı kolları tafsirdi. Peygamberimiz, men ala uhteyn ev selâfe ahavat, iki ayallığını saklayan adam, üç ayallığın kıyızdığını saklap camiga tevil veren adam, cennette men bilen iki varmak yalık den olacak deyip de yani tavsırlığı caizesini verip de begendirdi. Peygamberimizin ahirki tavsırlığı besi yani öz ayal doğullarımız, öz elimizin eteğine de ve ya diyecek bolya, sen elin eteğine kalan yaşullar, yaşı ulolson enelen, yaşı ulolson atalan, ki inni ırshalı sen elinden verilmeli olara. Evvel sen olun elinledin, inni ola sen elinde oğlula. Inni sen olar gözlemeli, iyi demeli, kulluk etmeli. Peygamberimiz sonu tavsırlıktı. Öz elinizin eteğine kalan adamları göz kulak edin, meherli mehabbetli olun, zor aytman, zulmetmen. Bulardan sonra öz hanavadan, öz içerin, indi bir merdahane olun, elinde de yani zenanan ma, oğul gizin ma, ayal doğullar va, enen atan yaşullar va, olara bir tafsırgı verildi, kencele saatte de gurrun edildi, bir gurrun aşo. İkilenci gurrun, وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ, elinizin eteğine bolan adamlar dediği, kul kırnaklar. Kadim zamandaki elinde kul olup, kırnak olup geziyenmiş, esir olup, kafirlerden alıp gelinyenmiş. Ola indi bu zamanı yok diyeyli. Ama son zayına, sonun yalak bolup, sen elin eteğine işleyen adamlar deyip tefsir etsen oluyor. Kim ol sen elinde işleyen adamlar? Sen elinde işleyen kârgerler var. Ey ağam, sen elinde işleyen tayhallar var. Sen elinde işleyen çofollar var. وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ, Peygamberimiz tafsirdi, sizin elinizin eteğinde olan adamları göz kulak et. Ey iş eyyesi, işlep yürün kârgerine göz kulak et. Ey mal eyyesi, işlep yürün çofonuna, çoluğuna göz kulak et. Ey yerli, mülkli adam, yerin üstünde zahmet çıkıp yürün tayhanına göz kulak et. Hakkını yiyama, zulmedama, zor aydama.
hak jagadyny wagtynda berdidir. Öz Hudaý Taala sana bir baýlyk beripdir. Hudaý Taala bir bollun beripdir. Ve seni bir näçe adamlaryň arskaly berilmeklige sebäp edip goýupdyr. Bir näçe adamlar sen eliňe teginle sen olara däni şafakatly bol. Yumşak bol, rahimli bol. Şolaň iýjegine begen, geýjegine begen, işjegine begen, şolaň hakyna zulmetmegin. Kärger benne 8 sagatyny doldurup da işläpdir. Maňly derine akydyp däni zehmet çekipdir. Oglaň şoğuma halal arskaly elçeýinipdi. Maňly deri quri maqam muzduny bergin. Peygamber zanyň tapşyrgyzy şey. A'tul ajira ajrahu qabla an yajuffa araqahu. Rawahu Ibn Majah teberrukan uqaýyn. Kärgeriň hakyny maňly deri quri mazdan odal berdi Peygamberimiz. Heminki işi tökünni tamam boldumy? Şo taýda däni hesabyny eline bergin. Taňry ýalkasyny bilen, güler ýüz bilen, ola kon iş bitirdiň, maňa hyzmat etdiň, Taňry ýalkasyny bilen bile hakyny bergin. Sofonma öýden ayal oglaň şokdan daşda, belki oba garasyndan daşda, belki ayetdan toydan daşda, bir özü däni çöl biýawanyna ýaşap gidip ýa, sen maly mülküň artdyrmak üçin, sen däni mal dawaryňa bakmak üçin insaf et, wojdan et, hak jagadyny wagtyny berdidir. Taňry ýalkasyny bilen bile. Gülüňe teginne daň bilen bile. Gün ýaşaýansa işläp eline bil alyp bölen, orak alyp bölen taýhanyň hakyny yerine ýetirde bergin. Peygamber zanyň ahyr umryny tapşyran zady, ey mal eýesi, ey mülk eýesi, ey yer ýurtly adam. Ey ustakar bolup, peymankar bolup, ulu sahtymallary gurşaýan, ulu jaýlary bejerýän adamlar, eline 20 däne 30 däne kärger işledip ýören adamlar, kärgeriň hakyny bitirgin. Olokon jaý salyp ýören adam, öýeýesi, sen ýaşajak jaýyňy zehmet çekip däne maňly derine akydýan ussaň hakyny kim goýmagyn. Peygamber zanyň tapşyrgyzy şey. Ey kargasy wa, ey tawlidisi wa, ey egin maştykdyrýan, ey her bir işde däni bir tawlid edip, bir zady işläp, köweldip, onu satyp däni bazar edip, bir tofor sowutlara, bir tofor peýdalara ýetýärsiň. Eliň eteginnäki işläp ýören, eliň eteginnäki haýatlar, tikinçileri däni gözlegin. Begindir şolary hakyny yerine ýetirip bermek bilen. Jaý bolsa köpeňrek etde ber. Keşolar däni senin kanatındır. Olar sana güýç berer. Olar güýçli bolsa sen güýçlenersiň. Olar ejizlense sen ejizlenersiň. Sen işiň öňe gitmez. Hemmemize düşünükli şey. Yere ýesi, mala ýesi, işe ýesi, eger eletegiňdäkini göz gulak etsen, eger eletegiňdäkini hoş etsen, sen hoş olarsyň. Olary ösürsen, sen ösersiň. Amma olaň wagtyna hak jagadyny bermesen, amma eger olaň däni zehmetiniň ejrini, padaşyny däni aly bilmeseler, alsalaram däni gargyş edip, söwü edip, ýalwaryp, haýyşler çekip, soňra alýan bolsalar, ay bitmezden bitallyp, azyjyk-azyjykdan bolsa şey dip däni hak jagadylaryny senden alýan bolsalar, onu bilginläni maly mülküňde bereket bolmaz. Üsmersiň, garnyň galmaz. Eger kärgeriň jübüsini boş goýup öz jübüňi tümmertýän bolsaň, eger kärgerleri agladyp özüň oturup gülýän bolsaň,
Eger çofan çoluğun öyünü kıp özüňe öý salýan bolsaň, bilgin kıyamat gününe saňdan ýakaňdan atyljak, sana algyly bolup da şikayet edip sana şaki boljak. Şol kärger dällerde kärgeriň eýesi bolan, halygy bolan Allah Zul Jalalyň özüdür. Son Peygamberimiz mübarek sözüm näýdi? Hudaý Taala maňa aýtdy: "Salasetun ana khasmuhum yawmal qiyamah." Kıyamat gününe 3 adam davagerim men özüm dipdir Hudaý Taala. Şakisi yakasından asyljak men özüm dipdir. Birisi menin adamı kasam edip de bir maly satyn alypdyr, pulunu bererini amma bermäpdir. İkincisi bir hur iyi adamı bu kullypdan satypdyr. Üçüncüsi ki bize gerekli yer ve raculun istajara ajiran fastawfa min ve lem yu'tih ajrah. Bir iş eýesi bir kärgerdäni işe tutupdyr. Ol kärger hakyny bitirip işläpdir. İşledipdir işine. Amma işi tökedenden soňra hak jagadan bermäni bir zadyny bahanalanşyk bolup, bir zady bahana edenşyk bolup, ya men häzir elimde ýogum, ay bererin bilen şey dipdäni hakyny iýen adamlar kıyamet gününe şol adamlaryň şakisi özüm dipdir Hudaý Taala. Özüm yakalarından asyljak. Näme dip ben nämeň hakyny işländen soňra zähmet edenden soňra sen bermedin? Näme dip o çofany boş gowdyň? Näme dip o taýhany boş gowdyň? Näme dip ol usany kärgeri elindäki haýaty, näme dip bir zähmetler çekenden soňra onu boş goýdyň? Kärgeriň haky Taňryň okudyýanna, benden haky Taňryň okudyýanna türkmeniň mahtum uly garyplaryň göz ýaşy, dağlar yandyryp irdir daşy, fagira cebreden zalimiň işi ruzy mahşer divanyna bellidir diýe mahtum uly şan. Kıyamet gün Hudaý Taala öňünden çykjak. Näme dip men kärgerimiň hakyny bermedin? Men kärger edip goýan ben nämeň hakyny näme dip tölemedin dip däni. Hudaý Taala sen bu yakaňdan atyljak ey musulmanlaryň. Bu dünya imtihan zayi, finaw zayi. Bismillah. Hudaý Taala An'am surasynyň 165-nji aýatyny näýdi? Siziň bazylaryňyzdan näni olakon edip pes edip goýdum diýdi. Baýlyk we garyplykda da liyabluwakum fima ataakum. Tahir haýzyňyzda imtihan o finaw bolar ýalyk. Baýlygyndan imtihan, garyplygyndan imtihan. Bular bir imtihany alahy we dünýä bir finaw jaý bolansaň bir towarlar Hudaý Taala maly mülk berdi. Bir towarlary bermedi. Zuhruf surasynyň 32-nji aýatyny näýdi? Men şu dünýä ýaşaýyşda arsgallar bölek edip goýdum. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Wa bir näçe adamlardan beýik edip goýdum. Bir näçesini bir näçeden pes edip goýdum. Täýinki bir-birine gerekli bolar ýalyk. Bir-birine iş tutunar ýalyk. Hem adamlar bir-birine çatygly gerekli dipdir Hudaý Taala. O näjere? Çofana mal gerektir bakmaga. Mal eýesine çofan gerektir baktyrmaga. Taýhana yer gerektir ekmäge. Yer eýesine taýhan gerektir ektirmäge. Kärgere iş gerektir işlemäge. İş eýesine kärger gerektir işletmäge. Kärger bolmasa näzir şu beýik sahtamallar çykmaly? Merize düktor gerek bolşy ýaly. Düktöre de meriz gerektir jemaat. Hemmemiz çatygly gerekli. Merhum mahfur bolan Kümmet şäheriniň söýgüli bolup geçen ahuny Talay ahun tahzir rahmetullahi aleyh o buzurgvar hemişe wagtyny aýdyrdy. Biziň ýaşaýyşymyz bir ijtimai ýaşaýyş diýerdi.
Hemmemiz bir-birimize çatıgly, hemmemiz bir-birimize gerekli. Hiç kim özüni ulu sahip bilmeýän bir kessen. Ulu kim? Kim atqa bolsa indallahi ekram. Takvamız Allah'ın yanına artykmazmyz. Ne baýymyz, ne yer ýurtlymyz, ne malda gorlymyz. Hudaýyň yanına karger bol, çofon bol, çoluk bol, arwap bol, iş eýesi bol, yerli ýurtly mülkli bol. Her kim takwalyk peşe kılsa Hudaý Taala'nın ýanyna sevgili adam şo. Baýlyk bilen, maly mülk bilen däl ahyrym. Bet şunu düşün ey ağam. Kärger diýerleri, çofon çolugyň, taýhanyň ýaşa zamanyňky tawlidi bigat açylypdyr. Haýatlarda ýani işläp berip otyrlar, saňa tikip berip otyrlar. Sen işini işläp berip otyrlar. Bir zady tawlid edip bejerip ýani millete ýaýradyp otyryň. Şol işläp berip duran adamlar bilgin bular sen qanatyňdyr. Olar össe sen ösersiň. Olar güýç alsa sen güýçlenersiň. Olar begense hoş olsa sen begenersiň. Olar kalsa sen ondan ýokarrak kalarsyň. Şunu ýatdan çykarma. Şolun üstünden näni bir zatçyk alyp öz maly mülküňe goşup dagy kıyamet ýükün agraldama musulmanlygyn. Peýgamberjan aleyhissalatu vesselamyň ahir umry şerifinde can çykyp tapşyran zady. Hatta yani kefi sözü ağzından qalsa da mübarek gursugyny sesi aýlanyp hatta ja'ala yugargiru biha fi sadri gursugyny da şu sesi aýlanyp tapşyran zady as-salat as-salat we ma malakat aymanukum namaz we namaz we namazdan soňram eliňiziň eteginläki bolan adamlary gözgulak etin dip tapşyrdy. Hudaý Taala seni sebep etdi. Bir näçe bendeler sen eliňden näni duýdysylar, sen eliňden çörek ýysylar, ırsgyllar sen eliň üstü bilen şolaň ellerine ýetsin. Sen şu Hudaýyň beren mülküne, şu Hudaýyň beren näni ulukun lutfuna begende bendeleriniň hakyny däni ýerine ýetdi bergen musulmanlyk bollar. Peýgamberjan aleyhissalatu vesselam gör öz ahlagyny Peýgamberden aýdaýyn, sahabalardan aýdaýyn, olar bize ölgüdür, olar bize dersdir inşallah. Hazreti Enes radıyallahu an Peýgambera 10 ýyl hyzmatkar bolup öýünde hyzmat eden sahaba olay diýär fa wallahi ma qala li uffin qattu. Men 10 ýyl Peýgamberiň öýünde hyzmat etdim. Şu 10 ýylyň içinde bir gezek Peýgamberjanyň üf eşitmedim diýdi. Hey näetdiň ay muny diýmedi. Muny beýderdiň dahirim diýmedi. Näme bi bişiren gazaň näme bi? Bir eden goýan işiň näme bi dip hiç açanna menden irad alyp aýwalyp däni maňa söwüp ya il galdyran zady bolmady şu 10 ýylyň içinde diýdi. Peýgamberimiziň sahabasy Hazreti Ebu Zer radıyallahu an bazarda gedip berdi bir owadan eginmaşy bardy. Owadan donu bardy. Özüninkiden owadarrak donum kaptalanna bir kullukçysy bardy, bir kärgeri, hyzmatkary. On donu özüninkiden owadanly. Geçen gören hayran galardy. Wah kullukçysynyň kärgeriniň geyip beren eginmaşy özüninkiden owadanly. Soradylar nämenkilik bi? Onu aýtdy, ol Ebu Zer radıyallahu anh aýtdy. Hay aýtmaň, soramaň dedi. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam baqa dedi. Bir gün men bir ýanglış işetdim. Näme? Bir kärgere, bir kullukçy hyzmatkaryma söwdüm dedi. Olum enesine yamanlyk aýtdym dedi. Bir yaman kep aýtypdyr, enesine däni bidirek kep. Ey qaragırnakdan dogonlyp, şonu ýalakrak bir kep aýtypdyr. Peýgamberimiz muny eşitdi. Jahiliýetiň kılgyndan marasy enne dedi.
İhvanukum havalukum cealehumullahu tahta aydikum. Bu hizmetkarlar bir iş edip bölürler, sizin dogoncuklığınız ahirem dedi. Huday Taala şolary sizin zir destinizde koydu, eletinizde koydu dedi. Her hayfinizin elinizin eteğine öz musulman dogoncuğun däni kärger bolup düştü dedi. Hizmetkar bolup sen eline düştü dedi. Şonu däni öz iýen zadyňyzdan iýdirin dedi. Öz geyýän ýygynmaşyňyzdan şoňa geýdirin diýip peýgamber maňa tapşyrygy dedi. Şu derekli men öz geydirýänimden artykmas geydirýän maňa dedi. Agyr işler yüklemäň dedi. Eger agyr iş yüklen ýeriňizde özüňizim arkalaşyň diýip peýgamber däni bize tapşyrygy şo boldy dedi. Bele ey musulman oğullar, ihvanukum havalukum dedi peýgamberimiz. Dogullaryňyz sizin mal mülküňizi artdyrýan, öý çörleňizi düzeltýän, düzgüne getirýän adamlar şol adamlar dedi. Bäli biziň jaýlarymyzda şu din dünýäler awat bolsun, şu usta kärgerler günüň eteginde sowuk hawalarda işlemeseler biz jaýsyz galardyk ahirem. Çoğullar, çoluklar şu zähmeti çekmeseler kim biziň mal mülkümizi gözlemeli? Taýhallar ekip tüküp orup däni zähmet etmeseler kim bir yer ýurtlar däni awat etmeli? Bizi mal mülkümüzi arttyryp berýän adamlar, senin malyny olar işläp berip oturýarlar, ona insafly bolayly, rahimli bolayly. Hazreti Salman Farsi radiyallahu anh'ın öýüne bardylar, Medain ýurduna emir wagtynda. Görseler Hazreti Salman emir Medain öýünde hamir ýugurup oturýdy. Subhanallah. Erkek adam, emir adam, başlyk adam hamir ýugurup oturýdy öýünde. Baran adamlar aýtdylar, "Wah, hani sen gyrnagynda ýokmy öýde bir hizmetkarda ýokmy hamirin etmäge?" Onu ol aýtdy, "Inna arsalnaha fi amalin fakarihna an nujmi'a alayha amalan akhar." Ba'di hizmetkar ýöne onu bir işe iýerdim dedi. Ol işi tökötmeden özü, ol işin üstüne bir işi hem yüklemänini ýokş gördüm dedi. O bir işi edip atýşa dedi. Ama ala ot yakmağa barıptır, odun yığnamağa gitipdir. Şonun ýalyk bir işe gidigili oldy. Ol üstüne iş edip ýaga bir işem üstüne yüklemäge mena ýüregim etmedi dedi. Görün, käde baranda ol ýurda barýan, mallan görmäne barýan, çofana bir 2 kilo meyve belen, 2 kilo et belen, bir yağ tuğ belen baranda nagat yüz göz açylýa, nagat hoş olup begenýä, nagat oğum sen malyny jany dil belen näni göz gulak etýä, nagat begenip hoş bolýa. Şo beriljek aýlygyndan bir 100 000 tümen, 200 000 tümen edafetde berjinga, al käde ay nagat hoş olup kanat çıkarıp uçacak bolýar, senden nagat razy bolýar, sen nagat alkyşyny alýan. Kärger adamyň dogasy ýerde galjakmy? Öz zähmet bölen taýhanyňa ay nahar wagtyny kızgynjak nahar bişir diýil. Kärgeriň ustan hemme jigişi mesalla dawy bir käde sadakany şolary ber aslan. Ol her yere sadaka etýän, öýüňde baý garyby üýşürip däň sadaka etýän, käde berjek sadakany bişirde, işläp ýören jaýda däň kızgyn hawada işläp ýörelleri bir naharetde bişirde ber. Nagat sadakaň ýerine ýetir ey ejeke, ey öýýesi, ýereýesi, mal mülkeýesi. Käde kızgyn hawada işläp ýören kärgerlere tukandan bir sawjak içki, bir köke bilen bile däni eltde ber. Şondan sogaply sadaka barmy kam? Derakydyp işläp ýören adamlara bir ýada ulugyny çykarar ýalyk, bir begençlik salar ýalyk. Ay şundan olakon sadaka, şundan olakon sogaply zat barmy? Sen işini öýtjek ahirem. Sen işini oňarjakla. Ay şol adamyň kyny bir çüý vurmaly ýerine 10 çüý vurjakla, gaýymlajakla sen işiň oham. Bir wagt bir iş reýesine
Hazreti Abdullah ibn Amr radıyallahu anh aytti: "Hal a'tayta ar-raqiqa qutahum?" Aytti, "Bulan işlep berelleň naharny berdin mi?" dedi. Onda yok dedi, "Yo, hazır beremok, giza galypdyryn" dedi. "Fantaliq fa'tihim." Eglenme bar naharny ber dedi, işlep berelleň. Damajygyny ber dedi wagtynda. Näme dip? Son men peýgamberden eşitdim. "Kefa bil mer'i ismen en yahbisa amma yemliku qutahum." Adama şundan aňyrdy günah gerekdir dedi. İýmeti ırsgaly elinde bolan adamlaryň iýmetini ırsgalyny saklap eglep geçiberýän adama şondan aňyrdy günah gerekdir dedi. Olar sana özleşip oturýarlar. Sen wagtynda olan naharny bermeseň, aýlygyny bermeseň, güllügini bermeseň, olar sen elinden iyi biçip oturýarlar. Bundan gaty günahkar bolarsyň dedi. Bes musulman oğullar, gayrat edeýin, daýawdyraýyn. Hudaý Taalaň ýanyna gaty arzaşy kändir. Peýgamberjan aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gaty arzaşy kändir. Kärgeriň haky, taýhanyň haky, haýatyň haky, şu zamanda her bir elini teginde işläp ýören bendeleriň haky Taňryň däni okudur. Yani berilmese yerine yetilmese däni Hudaý Taala boğazyndan geçirýän näldir o maly. Biz inşallah gayrat edeýin, daýawdyraýyn, şeýsek iki dünýämiz awat bolur, işimizim öwüdir, rawaş tapar, rahmatly ýagyllar ýagyp däni, ekrançylyklar bolup, yer ýurdumyz awatçylyk bolup däni, bir bolçuluğa duşar inşallah taala. Hudaý Taala görjeňiz gowluga aýlandyrsyn, dini dünýäňize awat eýlesin. Edep hormat bilen şu wagda nasihatlary kulak asýaňyz, ýerlak gelýäňiz, Hudaý Taala aýdan we eşdenden kabul eýlesin inşallah. Inni gelin her haýdymyz adam başyna bir alham 3 kul huwallahu ahad goşup okaýlyň, ötün göçellemede bagşa ders okuýberin.